Şarmıradık hücum eder. Buraya çepten tağdan çağrı gören o duruşar. Şimdi şunu diyeyim. Turhan Murad'ın tagelbinin uğrayan meşhur zarbatını çekmiyor. Çekinmesi de değil. Selişler Şarmırad'ın bir emeline never olf deyip böyle yere etmiyorlar. Bir milçe lomle lurmak bilmektir. Gong! İkinci round tutordu. Zor ha? Bunu yadan şol. Şol gören zihninden cile. Onun oğlunu tapmaz. Yengilten yığını kamanladın tamamı değil. Yengilten Praga, hücum etsen Praga, Oranton'un Praga. Bir iki spor stadının bugünkü duşu yönü koyur duşuk değil. Bir spesialistlerin aytmanı uğra prinsipial duşuk. Çünkü bir yarıştaki miyengte Orta Asya ve Kazakistan'ın yığını kamanladın sastavını boksörlerin halkara duşuğuna Çekoslovakya'ya gider. Yine üçüncü round başlanıyor. Üçüncü hem en son round. Şundan sonra kimin Çekoslovakya, Şvey'in vatanına gidecek belli var. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, out! Çağırmıradı şimdi! Bravo! Çare ha? Doğru demeli. Ol kalıp oda gider mi keveri? Onu alen da. Men alyanı yön ol gider mi ke? Gitmedi diptomda kalır. O hadir berk tutuluyor. Yine şeydelik bilen yollara vana boldular.
Sağlık amanlık mıdır? Kurgunsuluk mudur? Sağa çuğa hemme ulu kişi kurgun mu? Seni artık kolay mı? Oğudun maşinine var iken. Çayka mı? Volga mı? Bildim Zaporojec. Gotowy. Ağabey, problemine varın şäkitdiňizden, ha? Ýoksam ýatadym gatypdy. Taksim durulgaty beýleräkdir. Atat, abadary. Näme keýin, traktoryň dälimi, ha? Men sana keýgin görkeler. Şaýty bu. Hani deş? Ýöwel degme, başyňa garamat bol. Eşdiňmi? Ýöwel. Ýöwel degme. Şöyle mi diýdiler? Siz näme däldirdingizmi? Yeri bu näme etdiň boldy? Näme uruş berýäňiz? Vay. Bu getir. Bak direk. Başyňa ele näme? Näme bilen urduň? Lever punch. İngilizce muňa domurusy diýer. Bokty şeyler emel bar gardaş, gaty görme. Sen injinermi? Hawa. Muradovmy? Ha. Biz sana ertir garaşýardyk. Jamalede injiner geljek bu ýerden bakýar diýärler bolady. Yerine çık. Dilenli mi? Ya oňorduň ay walla. Karagol. Adamlar! Oh, siz nerede? Oh! Bu yerde zanlı zeminde var mı? ولو إذا بردوا المكير الكتي Sağlık mı çağır Muradov? Hoş geldin insinyör. Et kalamayın. Hamallık mı sağlık mıdır? Siz zadıoya deldiniz de. Bir neme cadıvey, bir neme sakçı, bir neme de paçtalyon. Hani yer kantora yerel vakalin. Ne var falan? Asakta var böyle. Yer vakalin insinyör yer. Girin hani? Yok, siz yaşlı, benim ben giyirip bilmem. Mekman atardan ulum adip dilevat bol ya da mı ol. Başlangı nerede?
Nerede göreceğim paktada? Hazır hemmeleri paktada. Partor kani? Paktada. Dayhan hasıl alyansa incelmez. Otur çay iç. Yalnızca demledim. Ha. Sağ olun. Kulağa injiniyer. Men şifede düşünmekle London'da. Vadata gelip pitrip dire diyerler. O namaz bolluğunu. Yok asıl, o divinden başkalar. Ha ne hillat? Näme görpedin mi? Hava? Bolýar. Bara di di bara. Bara di di bara. Bara di bara. Yerini çıkınca düşündünüz mü? Düşündüm. Ama porhan yerler. Öyle mi? Oğlan çıkkam, kudu vakıp yörkak içyan çakanna. Menemin ha şunun yerinde porhan okaptı. Medeniyetsiz adamlar. Doktor Kemdel. Bana geç otur çay soğutma. Amanı vasadıp, Amanov Nuri bilin nikahını polmak barıda iş koyuyor. O ne için ayırışarlık? Ya da erkeğini koy vermem kana? Heylidirler. Ayalı har saklasan gider, malı har saklasan yeter deyiptirler. Ve studentlerin arasında boks boyunca Muradov çempiyon molli. Bir şey ne dersin ha? Yoklu. Menen student değil ahir. Onu demek bizim öwedimiz oranın fennelo. Sol. Zadi o yekeniniz. Bilin. Yer bol ya da. Yine çay, çörevi, deyin al. Enne her yüzüne akşama çelli karışmalı olsun. Ben gaziyetler eltip geleyin. Hava. Girip derin var ola. Görseňiz bilen muňa kıyınlygyny. Hoş. Ha belki ödülemek gerekdir. Yadat gelen adam oyurma. Koy yatsın. Ağzıganlarım. Ağzıganda ana menge mümkün tutya. Yokoru bilimli injiniyer yürüyte çağırıp karşılaşmadan şüminni. Sen onu öňündeki diýen gerek. Elbette ki diyem. Ene görüm, mekanizatsiya. Bağışlan. Men onu geyeydim diýen. Oyunun mi? Biz sana ertir garaşýadyk. Hovluktum da samolyot bilen geleydi. Uruşmaga mi? Dünya zaradan size ekeniniz o. Halk öýe gahrymanny tanamaly ahyry. Uruşana sen, günäkärem aýjanmy? Samalca günahkar men, ilki men başladım. Sen bir goýsana, peýalwan. Şekil birden diýişlämi? Sen bilip koy. Bize boksör gerek değil. İnjiniyer gerek. On soňa möwediňden uly bilen gürleşende yeriňden turarlar. Bağışlan. Hormat bilen garşylaýan ekeniňiz. Hatda hu dilýän edem. Dinläpdir. Kegim uqbap yatan adamyň ýanyna ýuwaşrak gürleseňiz oňat bordy. Dogrudan gahrman ýigit.
Jilette ıstılan okmu? Ya vazifeň mecbur edýän. Ay, soğuklaymayın korkyan. Dogry. Bu horozy öýüňde kitdi özünim. Mat alja naharla. O da. Sağlık korgunluk mu? Nireli varsın oğul? Aşgabatlı. Aslın şoýerli mi? Yok. Aslına köşlü. Köşülü? Oğul. Köşüň ýersinden. Sen oğudan seyretli oğuydu bolsa ýangra. Sen niresinden idin? Demir ýoluň ýakatyndan. Onu gaýry öwründen bolmaly. Kimlerden? Men o zatlary bilmän. Köşüde hojalar, begiler, dişler, keller, köseler, däller var. Ine değerlerden bulaýmasam. Olgy saňa sereden oğumak, sen motoşo dip ölüp ýatýarsyň. Adamı tanıyar mı? Adam bolşa begi. O adam mı? O men daýym ahir. Onu sen dälerden bolmaly, tilkilerden bolmaly. Hakyňa bolsa Murat doktor diýerler. Meniň oğlum ýeňip biljek adam ýene dünýä inen däldir. Sen onu şuň bilemi? Hakyky durşamda ahiri. Uruşamda? Ine gördüňmi? Hemme şol aýjandan ýere edip berelim şol. Ol ören gowy. Oğuy? Onu öýde olur elbetde. Oğuy hemmeliň başyna ýap ber. Senki dogry. Cahiller şol dip däli porhan bolýarlar. Senki dogry. Aýdym aýdýar. Taň sedýär. Onky dogry. Ol traktor sürýär. Hadi dogry aýdýan. Ol atabagyna gelin däw unudypdyr. Onsoň keýdeken işine dokulýar, gıýbat edýär. Atryňykdan şaklýar. Dogry. Sag bolun. Sen injiler aýdýany işdärmi? Ol akylly adam. Gürenlikni tanapdyr. Sen onun arkasyny çalýan. Ol saňa taýdäl, ol saňa taýdäl dip aýtmaýan menem. Ol saňa taýdäl. Yer bolulu Peridat, mihmany yatmak gerek ahyryn. Ýür. Ine sen maňa ýaşmak ýaşındyrjak bolýam. Peridat. Ine, Feret. Şu senin hojalygyň. Maşin köpem bolsa tertip az. Ajab keýber. Maşin gowuldy bolaýdy. Bir barpetyn towuk ketegile. Tüweleme gödüň aýtjak ani. Habardar. Korkma. Bir ikinci nerede prokuror gerek. Ha bu zatlar çin bolsa, suda vermeli. Ay yoga. Salam Cemal edi. Sağlık mıdır? Şükür. Bilip koyun Cemal nazarına, men beýle düzgüne yol bermen. Bay o, uri organizasiýa diýsene. Ay, näme diýseňiz şonnym. Emma men başgaça işler bilemok. Ören gowy. Bize geregim şoda. Sen näme üçin çagyranyr eken? Ağacan! Vay! Ýygyna sürme işlän o. Nire dıkırıp gelýän janyňdan ýerdiňmi? Ey sen nire sürýär? Ay, arkasyny traktordan zynjyry traktor çekip gelýär. Vah meýdanyny garanty bolup durda. Birden agdyrlaýym bolsaň açyk. Yer senden. Bak men aýtdym da, ol äkitmeliýe. Beýtmek bolmaz hol diýsen gaýtap herreliýe. Agyrdymy? Ýoksa da, tanış bol. Biziň inženýerimiz. Odolky. Yeri gatagryna oturup. Ay ýokla. Şary. Aşa. Beýli de bir howk işederler. Yer Artyk. Bolýa. Murat. Ören saat. Menem şeýle, ýernäm boldy. Bilemem. Traktora näme boldy? Indi siziň ýokary bilimli inženeriňiz bar, şondan soraýyn. Onu bilmek kyndan. Türkçe lokda bolupmy?
Hawa. 2 saat möhlet berýän, isleýär çağırıp şonu çalyşyň. Dürentek. Sen özüň näme işlemekçi? Men? Hı. Bağışlan. Men inžener. Gördüňizmi? Dur. Men düşünýän inžener borçly däl. Ýöne kömek berip bilýän ahry. Ýygym wagty hemmeler işli. Soňra 2 oto gowçaň özüň sırpmak, ondan näme? Adamlary ýerlerine goýmaly eken. Gadyrdan başlyk. Bilýänmi näme han ogul? Papajygyny çykar. Kenjejiginem atdy. Traktory taýin et. Teki saatyn şeýlemi? Eşitdiň gerek? Size inženeriň ýerine remontçy isleýär gerek bolsa zaman nazarymda. Onuň üçin aşgabada gidip görmek gerek däl eken. Sen bir ýere işlemän. Diňe buyruk bermäge gelen bolsaň, isleýän ýeriň ötäg. Pragada gidip bilersiň. Köp sag bolun. Meniň edäjegim şoda. Yer näme ulşýaňyz? Binämen. Hay içi. Sport jemgyýeti saýyp boljak. Ertir ministriň ýanyna barýar. Kowdular. Ertir özüm barýar. Çary. Oğlum, sana telegram mı var? Sag bolun. Ýa okudum. Yakımlığa var mı? Hawa. Şeyde olur olsun da, her çerevi. Artık. Kurbanlık edip yığımı pätel berýän bilen akdy. Qurbanlyk ýyly diňe bir gelip bolýar. Akirde aň girmedik diýenleri atyl görüp otursak, serekeni o. Hawa. Näme hawa? Yığma päskel bermek bolmaz. Ňal. Bagtlylikdir. Aydan dogrydan eken, ýam gatjam. Men kowdular. Sana geregem şoda. El jagaň hapalamaga gorkýan. Şu bar düşünip bilsinmi? Oy men bir kep bir ýaltamy utgaram eken de şonuň üçin kowdular da. Nadaralyk etmesene, öňden başlap bolup berdiň. Gerbeşet. Näme diýip betedin? Hana telegrammaň ýatyr. Hanyň näme ýerine gör. Al oka. Şakyrdy takyp kowdular. Ondan herrenme hedilbermen. Onu başarýaňla. Sen şu emeliň bilýän bolsamdym. Şeýdimi öýdäýär? Ýöne gat görmeli. Bolýar. Hakati, injine öwüdüňsini herel turlu. Birden bolmaz iş bolaýmasyn, bar görsene. To. Ya. Toba. Bilemedik etdiklerke. Hamsa, muňa boks diýerler. Erkek adamlaryň oýuny. Ayagyň arasyna asyrap tut. Bolly. Näme etdiň bol? Muňa lom rusy diýerler. Düşündiňmi? Hawa. Çok, goluňy alypma. Men inžener, slesar däl, onu da senin traktoryny bejerer. Ter tarap bol. Senin sütleş. Wagtçylar, biler bol. Oýa dawa nerler? Munun broýun bormy? Men bala bildirýärler. Demgal. Hani, şumrak demgal. Ne şeýle. Korkma, hiç tapylat ýok. Traktoryny men bejerer, indi men boş adam, nur adam tawlap bilen, onu sana täderin. Goýalyk melinden giderenini bilsin. Meni getirmekden bay bolmaz bani. Ya da ekitmekden artmadan şani. Eşitmedi hiç kimden iki kulağım getirmek, ekitmek niçin anfani.
Hey dost. Ha? An bärik gel. Ana bu traktörün eýesi nirede? O gurban nige diýer? Ha? Benim soňa mi? Ha? Asyryn ähli maşinleri injinerin öýdi bejermellidi. An dur bakali. Yer. Selam aleyküm. Sağlık mı? Kal oğlum kimi? Düzgün bola şundan. Git yok oğlum. Kakamın öyle yadadı. Yeter kakama var eken. Selam aleyküm Nazırı. injiner, hoş geldin. Sağlık mı, kurgunluk mu? Oğullar sağlık mı? Özüme murhum oğullarım sağlık. Atlım köşeli, tiremetilkilerden yerler. Kakam adını Murat doktor derler. Ana aşır nirede? İşlemek gerek. Ova, iş kemişe birinci oruna olmalı. Ova. Geç otur, çay, çörüğü, yansıyıp astına deyiptirler. Salam injiner, näme dursun? Geç otur. Ben sen yüzünden geldim. Kardeş bağışla. Men mihmana garaşya. Eyetinin göğünlü yıkma injiner. Bugün kurbanlık, kadimden gelen bayram akı. Onu demek çek derler. Sen ederdim olin. Yönü traktör becermeyi başlık sana tavsırdı. Hani geç. Karvanıp git. Kurban bayram hemmeler için bayramdır. Yalvardıp durma. Böyle işlemek günahdır. Hani geç. Andırsanız lan. Beyle imdine harınmasına geçmegem günahdır. Men gey nereden çık gelayer? Saram geldi. Tanış olun. Selim, Recep, Nazar. Salam. Bunların boksa vurulmak isteyelim. Salam, geyimini çıkardım. Ayten ne mutlu yetişmeli? Be, bine ayıl olayre. Cemaleci geliyorun, bir de mi işlemen derini? Şeyle mi, he? Bu ne öyle bir iş? Bugün kurbanlık akıyım. Artık abi üyüne çağır ya. Koyun soyuptu. Hala uçuruyalar. Şunu Oy mu? ne diye? Bizi Cemali verdi. Traktör derib yetiştirin deyip buyruk etti. Ol başka ne yapmıyordu? Bana tavır takmanı buyurana derler de. Ya koyun bakmalı mı? Ya tuğ utmalı mı? Durun! İnjiner, bir traktör günür tanecini yetiştirip bilir mi, he? O yetiştirir. Sağ ol. Oğlanır, işlemedik de işlemez deyiptirir. Ana al bir yerde. Salam. Geldiniz mi? Ana onu dağıdık görün. Hani böyle. Bo. Neden gördün? Oğlum, beytlerine. Oğlum, beyler oyun beytlerine lan koyuyorsunuz lan. Oğlum. Oğlanır, işlemedik de işlemedik. Gelin bana o. Olunur bari kenarım. Birisi bilen teliyim başlar. Öyle. Kulak atın. Yuvar. Onunla teliyim bararım öleyim. Aleyküm aleyküm. Aleyküm arta. Aleykümselam. Berekella yigitler. Geliverin, geçiverin. Yaşlar senin katil edip olmuşturlar. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Neçe var ya? Böyle var ya. Neçe var? Selamünaleyküm. Böyle var ya. Selamünaleyküm. Yaşlar boyay. Owa. Meni bağışlan, eglenmeli boldum. Ýuny bardy ninçam wagt geçäýdi. Hani aşır nerede? Yer sürmäge gitdi. Traktor ejerinmide monça boldy. Yaşlı, hani alın da. Atnak mihman iyiyetini hüdreder deyiptirler. Yine hocam ağa da geldi. Kowluk mu? Aleyküm selam, gelin. Aleyküm selam. Aman oturalmasın, olmasın. Gelin. Kurban kokunuzam kabul bolsun. Om inşallah. Sadakanızam kabul bola. Arça müfirmanın kibile oldu. Avva kurban kokunuz kabul bol. Om inşallah. Başla. Yerini hocam ağam önüne näme koyar? Boşqa adanım. Kokun kurbanınız kabul bolsun yaşlı. Artygaga beren sadakaňyz kabul bolsun. Kabul olun. Kabul bolsun yaşlı. Gürlü beştilen zat del. Kokun gurbanyňyz kabul bolsun ýaşylar. Bilen körüşü. Bundan bizim kalkozumda injiner bolmaz. Sen näme däldiredim? Cemaat. Yan bolupdyr. Hey şeýle de bir içmek. Muňa teretini. Ýaňy degen aýtdyma. Injinier traktor bezerdi. Anha aşyra mişe çykdy. Cemaat. Yan gelip maňa oğlum bolupdyr. Ýaňja buşladylar. Bu uşakyna. Garsyga bolupdyr. Ýaşy ben bolsun. Bir munçuk. Maslahat soramak isleýän. Näme? Näme attakam kap? Çardakay. Gaty gowar. Bir munçuk. Ayalmam gaty beren endi. 6 sany gyzdan soň oğlum bolary näçek Cemalije. Handır. Näme? Toy etjek. Howala, bütün kalkoz çağırjak. Ulagaz. Şu wagt däl gadyrdan. Anha pagtany ýygnaly. Men sana bütün rayony ýüşürip bereýin. 3 günmi, bir hepdemi toy keyfinden çykýançaň. Oğul. Düşünýänli, özümem sen toýuna barmak isleýän ýöne häzirden. Bir neme garaş. Sana oğul gymmatmy ýa-da toy? Oğul. Doğru. Salam Cemalede. Agyrdyr oglanlar. Şükür. Çary. Çary. Başyp çağır ýa, barda. Çary. Aşry işlemäge mejbur etişiň eşitdim. Sag bol. Sen hatiraňa kalkozçy öýde oglyna teň adyňam dapdy. Men 3-nji brigada gidelim. Men ne görüm bar? Men howlugyan. Samalyoda yetişmeli. Howlundygym barada buyruk taýýarlansaňyz diýip umyt edýän. Nira howlugyan. Aeroportda çenni maşin beräýärin. Men onu oglanlar başlyk bilen.
zamanıcı. Öyle alın. Ha, kurbanlık mı? Birinden doymadın mı? Ha, bir nemi egrenim, bağışla. Gelin evin gel kozmanka gidiver. Bir traktör becerdik, Jamalice buyurdu. Huday yolunu berden aşı iğmegen şo berdin, ha? Ol dine karşı propaganda ahiri. Beyle şortuluktan kimden öğrendin, ha? Täze dostundan mı? Ol onu jigide. Oňat ýigit. Ýigidi dostundan tana diýipdirler. Hoppa! Koy ber! Koy ber! Koy ber diýen men sana. Yılgırsan koy vereyim. Ine koy bermesin. Aycan, dursana. Men mundan beýlek öwüz döwrany fil işläp biljek del. Ne boldy? İşlejek del. Ay. Şu oyun böyle keçecek elim öwüne degme utana hakmy? Yer bol ya, indi degme. Hawa da. Ol mamledir gadir. Men günäkär giýjak alyp geldim. Yeri, siz bu ýerde näme hokka çykarýaňyz? İşleýäňizmi ya? Näde sen bolup durmasaňyz? Men traktoryňa, beýjagal. Men jek del. Kompressiýeti gaçypdyr. Näme? Alajak bolma. Barın öýüňizi barlap göreýin. Ýadyga sırada gaçyp dur diýen bolýa. Halin alyp tyňyzlaýt. Kompressiya. Bay tapdyň o. Men üstüme gıygırmaga hiç kime yol vermen. Ol häzir Jamalice bilen çaryny alyp geler. Kompressiýany şonu görersiň. Gorkýan da. Men gorkanmokla. Onne menim gaýgatmy. Asmy teýilkanda qarny işleýererin. Ýetejerim. Ne şeýle? Zamanlarına! Anlaşyň tapdy. Zamanlarına! Näme şerip semelip durjakmy? Gyzlara kömek edilýänni bileňokmy näme? Ya traktorça ýokman näme? Bağışla. Bağışla. Yok. Ýazyrjak däl. Men özüm senden ýazyryp biljekdi. Onsoň häzir asma seýelkany ýerden tapjak. Maşin howulsundan. Sen inženýeriňden. Men nire? Senmi? Boksörlüge tält. Yok. Men hiç yer gitmem. Biz hemişe bütün ömrümizde bilece bolar. Aycan, sen bana durmuşa çıkaydın. Yer näme sesin çıkarın? Burada diye ahiri. Men sen hiç tertine gaytman. Näme? Bizim oğlum öyle diyerim. Ol kim o görse, şunu kayar ahiri. Yer cevap ver de. Yeri. Bu ne kompresiya? Jamalice. Yer bolýasa onu düşündirersin. Bar işin bilen bol. Bar. Adara galma, her ýerine odalmaz. Motor rostal. Näme işkenmi? Kompressiýa. Kaç aýtmy? Yo barra purmak gerek. Ulaga tähädir. Şoda hakykatdanam. Kaçan molaýmasyn? Ha? Men näme bileýin Jamalaje? Wah, senin brigadir bolaýşymy. Aycan, men seýelkany ýene türkedim. Ne diýerlik? Dedi, bay tapdın o. Moderet onu tapan menmi näme? Seýelkany ýene türkedim. Näme tagwal aýtmalymy? Yok, tagyp bol gerek däl. Men seýelkany ýene de türkedim diýen. Gaty gowy edipsiň diýen. Näme absurdaşýaňyz? Kemçilik näp etmeli onu matlyk atlaşýar. Ne boldy? Näme kompresiýany tapaýdyňmy? Awwa. Birden şowuna düşäýdi. Oýa wurby şowuna düşdük däl. Bu ustatlyk ýokary bilmeň täsiri. Jamalice elektronika. Elbetde elektronika. Kulağa tähädir. Ha. Inžener gitmäge ruhsat sorar. Ol Praga gitmeli. Menem oňa söz beräýsen näçe? Sen näme pikir edýän? Şeýle inženerim hey goý berip bolmy? Ýok, bolmaz. Ataýygym bar ýar. Uýdyga kilýär. Beýle spesialisti goý berip bolmaz. Ýeri sen näme diýersiň Aýcan? Ol şeýle kemçilik düzetdi ahry. Dogry, goý bermek bolmaz. Ne gördüňmi? Mene goý beräýjegim boli, emma hal Jamal Nazarov.
Berdir. Sen şu spisaga madalca beret, bolyamy? Pulun gerek diyer. Men onu nereden alayım? Selhozyonika gitmek gerek. Ol barıp. Bolya aşkıva diye dair. Ha, olyanın üstünden verin ya, traktörler var diye. Olun ne? Salam. Olun hemme zaten deriner. Men oňa sen şu ýerde öýre ýertdiýdim. Eşegi toýu odun daşamaga çagyrýarlar diýen. Tüy sorozda. Siz entek o horozlar tanaňdy. Olaň gaýdýan zady barmy? Horoz diýdiňiz mi? Cemallarım. Ha? Men dün inkubatra vardım. Mün san cüce dakar ettim. Oňurypsyň. Men soňrak ýanyňa baradym. Bolýar. Sklada. Ýoksa da ol kamtamolmy? Komsomol. Oňa ýükýän. Traktor bejerdi. Aşyr işlemäge mejbur etdi. Owaň oglanlarym oň izinden aldylar. Ol näme urdur ödýäňiz? Jilet giymegimi? Ol saňa näme ýamanlyk etdi? Maňa ýamanlyk. Fuh. Ine, Ýigrenýän nipen Jamal eje. Bize sowatly inženýeriň zerurdygyny özüň bilýäň-ä. Olar bolsa kalgozy işlemek islemýärler. Biliminden utanýarlar näme? Ha, bildiňiz. Bir de gaçar. Nämesi şoňa düşünmeýäňizmi? Ol hiç kime ýakyrmýar ahyry. Ay ne bileýin. Men bilýän. Jamal eje. Ayşe diýen. Saklamaň ony. Goý gidiversin. Näçe tir gitdikçe şonça gowy. Bizim maşymydan nereden gelip çykdy diýsene. Horoz. Ine uçoda durdum. Kantamol tapşyryny aldım. Indi senin göwnüňi hoşmy? Ýören bagly. Bir barmy? Azmy, kilo garaşýaňmy? Elbette ya meni oňa hep dämi. Siz uğraşmak mümkünmi? Mümkün däl. Hoş wagtyny. Men goşu hap berin, 1-2. Ýowuşçaňlar akşamyny okaýyn. Adaşdyňyzmy? Obamyzyň aýy miten ýa döwrüden nary gözel. Ýa döwrüniň taýy miten ýa da güneş nury gözel. Hayran men hayran işiňe tallantyrak ýürüýüşiňe. Altyn ýyllyk bap döşüňe dillen kimin ýary gözel? İver gudi. İver balan, İver. Men şu gün ýadyny gördüm. Ol eýýän göde görnüpdir. Taýhally işli maşgala. Ol menden utanan bolýar. Ece. Ece diýene. Näme üçin sen Ayjan beýle halaň? Näme üçin soraşýarym ha. Ol erkek kişiden balagyny giýýär. O kombinzon agry Ece. Tapawdy näme, ol erkek oglanlaryny taňs edýär. Ece o diýen çeperi öçüňlüge. Çepere öçüm, ol çilim çeker. Ol çilim çeken oje. Çekmeden mi çeker? Ben seni emdirdim, ekledim, sakladım, adam ettim, sen o bana kulak adam. Onu hiç satan, hiç vakit senin kendin dolmaz. Ben orada öldüm, ölürüm onu öyle koyuvermerim. El göwnüm ýary gideli, hemra bolsoň ýör biläni. Ýar ýolyna gadam goýsoň, paý ornuny ter biläni. Yerini çıkarladın mı? Gatrowy, ýöne çağırıp bersene. Men indi goşuň soramaba. Meni tek dinleyecekli. Ýöne öwede men erti repetisiýa boljagyny aýtmaly. Bar çağırıp bereýdi. Ewel! Mama bolece. Ewel eýdemi? Ha, çağırıp sen mi? Gel meniň oglum ur. Ellikli mi, elliksiz mi, näme bolsun tapawdy ýok. Wagt edilet ýenjerme ýöne soňrak. Oňa ajan garaşyp dur. Kim? Aycan? Awa? Sen näme men maskara Tamam, etýärdin? öyleyse. Dilöňde çay verdin, Tamam, ýedirdim, içirdim. Näme ýakşylyga ýamanlyk Tamam, edýärdin? öyleyse. Ýa-ni kendi meni öldürdi, etimden çiğ çekmişim. Bu bezbazı tereseňizlerini gelip benim Aycan. oğluma azırcak bolýar. Ajan.
Hacan. Hacan. Murat, sağlık mı? Şükür. Bunlar näme diýje hora elbek tökleşip durlar. Box. Näme? Oy, salam alaykum Körhana. Näme diýdin? Box. Ha. Ateň näme beýle ýüzüň salyk? Menmi? Injiner 10 ýyl mundan öňeleýän bolsady, şonda menem Onu 10 ýyl diýme, 50 ýyl berdiýe bory. Şonu menem bir näme adamyň şundan urşaşdyryp barýar ay. Assalamu aleykum Körhan ağa. Sağlık mı artık? Näme başga yol tapmadyňmy? Men bir yol bilen 45 ýyl bäri gatnap dur. Näçe? 45. Näçe de bolsa boks bilen injener tyýdymak gerek ağa. Hawa. Näme hawa, ça. Ondan bir de boksam bolmaz. İnjener ağa. Hawa, elbetde. Hayır, gel. Gel. Ay, oğlum, ben bolmasam da, sowlaýsam da. Yine sokulup geliyor. Bana adam yok, götürüyor, hiç var yok. Ayağından çekip bir yıklandın. Oğurluk tigirler oturduk, innem bunun meyartı bulunmu diyor. Ol asırın iyisi, kalkolun yahlın maşinlerini töküştürüp öyle gitti. O tapçaklar için para dalya. Ay cehennem ortadan yanaşmasanız da. Hedefim ingirde başlar, verdiğimem kalmagal turdur, onların hemmeti bir adam. Qadany yanışdan qarasy ýokary diýipdir, deňmi seňille? Araban siýgilliye ýaşuly. Alan zatlaryň hemmesini ýerine etdirmeli. Araban tigirne senli. Buyurun oturun oğlanlar. Devam edeceğiz, başlan. Gel. Bununla injener tasdiqlayatsa. Owo, 5-nji sowal. Правление salam. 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 Demek onu injenerin işine karayatsa. 5-nji sowal. Näme boldy bir ehidillik? Jamalice gidip çağır götürüler. Uludaklar. Cemalice, çağırcık. İnge. Onda zor yigit bolmaly. Salam. Eyle, diýmek artygaga problema gelipsiňizde. Hawa. Kızıklanýar. Yeri, sizi näme gyzyklanýar? Sizin injeneri tasdiqleyişinizi görmek isteýär. Injener halaňda goýdan ýaşy. Ay yok, näme diýip? Ol erwet injenerem däl. Ýöne ol göçkünrä. Kim göçkündü? Dürentek, otur. Ol entek çağa öz abrayını saklap bilen o. Näme ol, seňim göwnünden turmadymy? Ay, näme diýin? Ol ýanlygy çägiden doldurup, agaçdan asýada yumruklap dur. Ol boks ahry. Ol günnüýüzüň unurtany qyýsıga balak diýip selpi etmiyor. Biziň çağılamy da mazır yer, ho. Ol beden terbiye. Başa gelen bela alay. Bana ver goýa ýalym. Elini elde keyip durdany. Maga çenet dur. Brigadir, bu näme boluş? Saňa ýaraýan ýaldylar. Oran dawşy. Konferensiýa diýen bolup meni bir hiçbir düşünmeýän akbak durajak. Yoksa da näme düşünýän ay? Bağışlan giyecek alayıptır ne diyen? Yok, wagtynda geldim. Gördün mü? Jamalice bilen Bunu çağa ýaly. Ýuwaş. Yer näme begenýän? Siz häzir men Praga gitmegimi haýyş edersiňiz, şoňa? Şey diýen. Ýaşy birazjyk tüýşle. Yine de bir hokka çıkaracak. Gördüm şu. Bu näme? Hawa, ayt. Cevap ver. Kultivatryň goly işi gorgun. Meýdanyny potlap ýatan eken. Sen öýet ýalaýany gören ýerine taşlap berýäň o ahry. Doğrusa. Ýeri bu näme? Koyun gırkılayan maşinin motoru. Menem şeýle direy diýdim. Ale. Hani biriktir ýany, şeýle tap bol. Hop. Berekella çary. Daýado.
Ma brigadierin oylap tapandady. Ol dökünü de aşa urya. Inni bolsa aşır var arada. Anol nerede? Berekella injinier. Tiz hozurlukçu adam. Görümün yeserdigini. Gördüğümüzden ne ahil sonuyerliğin. Akıl yaşta olmaz, başta olur. Olyarın, sizin injineri tasdikleyişinizi gördüm. Oňarsın. Koy versin. İnjiniyerin oňa hojulukçydygyny senem makullayan gerek kızım. Elbette. Ine 5-nji meselenim çözdük. Bir ağızdan tasdiklaýar gerek. Kutlayan. Meninde kutaramok. Eger teknika şeýle garatak, onda bütün kalhodi. Tiz toldurar. Şu biýdi sürpler için kalhodun aşlyny bolsa, işinden howbody. Bolýa. Kim iştekli bir ady bolsa, elini alırsın. Ene gördüňmi? Men garşy der. Men sen alıp ösüp batır da. Sen mamla oňa söz ýok, öne beýlemek bolmady. Onuň batyrlykdaly tamsykly. Jeri bolýa, goý men öte geçen ekenimde. Näme barp oňuny diýe çekoýunmy? Brigadier sen başga çağırýan. Häzir barýan. Ýür, men sizi häzir ýaraşdyraýyn. Dürüntek. Ha? Maňa ýaraşan bolup bermegin geregi ýok. Goý men gowsundar, meň islegim şoda men Praga taýdar. Şu ýerde bolsa kimiň batyry belli bor, düşündiňmi? Sen bar. Sen ýerde turbalar bar araşdyrmadyň. Gör da. Özüňe ýalňyşýansın. Kamtamolun näçe kombaýny öwrenmek isleýär? Ören köp gyýdyň bäşdi. Okutmak injenierden haýş etjek bolýar. Elbet bolmazdy. Radi bolmazmy Kadiýa? Oň bilen özüň gürleşip gör. Salam Cemal eşi. Salam. Men size garaşýan. Maňa Muradow gerek, ol şu ýerde diýerler. Ol şu ýerde. Biz hol injinerini näde çekem bolup ýar. Hanol niýerdeka? Muradow, çary. Ýaňja da şu ýerde. Siz bilen salamlaşan sen bir ýere götürdüm ka. Elbetde gaçýa, ýüzüňi ýyldyrymagy tunýandy. Ýokmasa bu alpaňy toranmalýar. Betdir. Beýle gurrunňyzy goýun. İnjinier elbette zırracym gaharjyň. Ýöne ol mamly. Biz tehnikan ören har taklýar. Ol hiç kimiň azaryny däl. Emma oň azaryny. Oň tehnika haýpy gelýär. Şoň üçin gaharlanýar, galmagal edýär, gopkun durýar. On soň bilip goýun. İnjiniere dil ýetirmäge men hiç kime ýol ber. Dogry aýdýaňyz Cemal Nazar. Yer bolýar, ýör pomidoryň görküt. Jabalece men injinier Ay, innon tapasym ýok, öyle ýem mustahanasyna ýetendir. Durun. Sen adyň näme? Sarı Muradow. Oğlanlar, hani bolun, devam edýär. Çepin bilen, sağın bilen, çepin bilen, sağın bilen, çepin bilen. Papen çilke bola. Yine de çepin bilen, sağın bilen, çepin bilen, sağın bilen, çepin bilen, yine de çepin bilen. Sarı biz häzir boksa öwrendik. Berekella, akşam görer. Eşitdiňizmi? 18:00'da kitapxananyň ýanyna ýygnanmaly. Düşnüklimi? Atyň näçe diýişi bar, bilýärmi? Ýok. Adından müňe bardyr. İnjinier, beýtmek bolmady ahyry. Men bunu bir özüm çedip biljekden, başlykdan soraşmaly. Men buyurýan teň işiň bolsa ýerine ýetirmek. Teň o traktoryň nuhayamdan alyn jana gördi. Onuň höçjetdigini handakla. Awal. Evgeniy Ivanoviç. Geldinmi? Salam. Keyiplerini çek. Ay. Hıp! Bu ne boluş çağrı? Barını tutun lan. Salam. Men başyndan öçe. Dürüntek, çary. Köpdenler garaşaňan. Çay şekmi. Ýuwnaklaýanmy? Çağırtınma. Birden ha. Baryan ip telegramma. Birdenem galyan.
Men çağıracak bolan sen pähkel berýän. Bilen etdim. Bagışlan Evgeniy Ivanoviç, men Ökman başlyk görmeli. Bir munç garaşyň Ökman geler. Nerede gel? Oltaňam her işini başlygyň ýanynda gatdyrmak gerek ýok. Beýle şerrelip durmaňam geregi ýok, inженер, ýaş başyň bar. Ne beýle gaharja? İnjinieriň buýrugyny ýerine ýetirmeliler. Eşitdiňmi? Men näme ýerine ýetirjek däldimmi? Men gyýgyrmak gerek däldiýär. Bar izinden 7 ötünç doğru. Şonu maslahat berýän. Näme gerek? Senin Nuhy ýäminden galyn janawer diýen traktoryň şoýugyny di. Öýkenden okdew frontdan aýdyp gelenni. Her nurwatyn bir ýerden çöpledi. Olaň adyn bilmete de haýtynyň ýüre togulmalydygyny bilýärdi. Sen boks oýnatýorsun. Bolseň ýaşyňda hakarlaryny ekleýärdi. Elbetde üstüne oglanjyk herrelip tursa gaty görer. Yerin çıktı bolsa ola olanjyk senin injinieriň de. Onu da adamlaryň üstüne gyýgyrma hakyň ýokdur. Egerde siziň haýsyňyz taýlajak diýseler, ödüme şonu taýlardım. Girin. Başlan, mümkünmü? Girin. Men trenerim Evgeniy Ivanoviç. Gatty gowy. Geçiň oturun. Ha oğlum. Şeýle oňa çägirdiňiz üçin sag bolun. Men onu äkitmäge gelendir. Zaman nazarym. Beýle talandy, beýle koýdurmalar. Ay. Yer otan olmaly. Çağır biziň iň ökde boksçymyz. Ýene Bradan halkara ýarşy. Pragada bilýän, özüniň uly höwes bile goýberdi. Ýüküm ýeňden ýaly bolaydy. Ta bolun zaman nazarym. Aýgyanyňyz näme men düşünýän ahyry boks. Sana 3 gün ýetermi? Näme? Näme, azmy. Moskwa barýança 5 sagat, Praga 3 sagat. Aňryk bärik 16. 9 mündem size uruşmaga men bilýän gördüm ahyry. Şäher aýlan görmäge de ýetişir. Bağışlam. Sizden garaşmýardım. Size öňünden aýdaýyn. Men arda ederim. Ministri arda ederim. Näme oturýarsyň? Bar awtobusa barýança bir urat. Ministri arda etmek gerek dälmi kadýan? Galmaz bilen. Bilem ok. İki ayın içinde şunca düşman kadar arınıp atlar tükrem etmeyedim Evgeniy Ivanoviç. Düşman? Ne? Şeýle diýene. Gülýäňiz mi? Aga karany kara diýip maňa institutda 5 ýyllap öwretdiler ahyry. Bir ýerde bolýan öwretçiler ýaly etjek bolsaň sen Praga ýötägit diýerler. Praga gitjek bolsaň ýok ýaşyňy hiç ýana git berdiň diýerler. Men ýaşlygymy ýegenýärler. Bu näme aýypmyşyn? Men mamda. Aýol hawa keheňden welin. Elektron däli horoz diýer. Näme? Näil horoz diýdi? Elektron näil horoz? Vay bu, şey diýsen atym. Kulak Sari. Eger inisiativany özüň eliň alyp, aga ak, garada kara diýip, öz ýeriniň tutuberdiň. Onu olur gitsin radi bolurlar, yalvararlaram. Tağı bolsuna maydarlar. Orkestrun ýolatalarlar. Şunamaydy. Dogrymaýdy. Aýdan başga edip bilediňem ýokla. Salam injine. Salam. Hançky beriň. Ene, sono, teste, doýduk, bestir, oğul gerek. Gördüňmi? Yer bu kim? Biem çağırjyk. İnjinier mi? Ýok, boksýor. Sari. Ha. Ministrin anetmen goýberdiňe daýy. Gördi. Şunu himmere düşünür, ýalňyşdyrylmaly ahyry. Men galmagalaşyp ýermäge keyip edýändir, başga alaç ýok. Tevnikany ýürem har taplar. Ul hiç kim gadarny der. Traktoryň birini bejerden ikinji ýatjar. Hemmesini ýangıç gün äker. Bir iki jogunu sılat yapmak gerek. Ýalňyşdyrylmaly welin bar diýerler täýdir. Rahmet. Yer beni emettiňiz goýberň dälrediňiz. Zamana aýtma. Ýekiji gerek kaýarlar. Soňra hemmelerin gugunu hoş bolar. Onuň öýlen begeder. Senem öwürler. Sen iki gün sırkawla. Assalamu alaykum. Salam. Qala ne edemeden orar?
Meni sıladın yanına oturdu, ta yanlış durun, hiç kime bir gramın bermedi. Kim olsan Turkav? Sen korkma, çağır sen hiliya. Silimi olsam beytip yalvarıp durmazdım, ödeyenme derdim, vesselam. Men Jamal'ın yanında sen goğulüme değmekçi değildim. Goğulunu içecek boldum da. Şonu herrelenim için bağışla. Ne gördün mü? Çağır ömründe hiç kimden ötünç soran adamlar. Senden onu sor ya. Sağlık mıdır oğlanlar? Salam. Salam. Näme yaraşdınız mı? Bu bir sevuşum tamam mı? İnjiner bir yerde bir iş şagaz yüreğine döktür. Kızıklı bolup çıkmağa mümkün yönü. Näme çık bolýan? Bir iş şagazda. Taňa ýaraýarmy? Hava yönü korkuyan birden Sen gorkup oturma, injinier etjegin milýandyr şeýledem çary. Doğru Cemal Nazarovna. Yerine çık. Sağlığın ehli. Ha? oğlanlar men sırkıwlaydım ediýär. Geçiver, tidra. Ey döwlet. Ha? Yerini taýarla ber. Endi biz saňa pagytany ertirden akşama sen dökerdürür. Kabul edip yetişden bor. Cemal Azar'na. Näme boldy? Halene boldum. Aýt bertene. İnjiner ýygyna ýatyrýar. Ýarmy serenak. Näme üçin berena? Ýör hani? Ol hali täzratdyr. Tidra. Urin ullap pikar dur. Urin ullap. Ol bolsa gulýar. Näme üçin gulýar? Cemal geliyor. Assalamu alaykum Cemal aka. Durun lan Häziriň özünde ýalňyş goýbermeli. Cemal Nazarovna. Men buyruk berýän. Men 3 gedek raport berdim. Yanlış durulanmalıdır. Yoksa maşinler hatardan çıkar. Şuwada sen durlamanysy Sen keler. ne işlemersin? Ol texniki sowatsızlyga akyry. Görüňiz gutarın. Sen näme ketin çıkarman ursun? Kamsamol ýol başçy. Olur mamla Jamalici. Ortada gepleýän. Yuvaş. Cemal Nazarovna. Erti ýerden maşinem hemmeti işler başlar. Häziriň özünde ýangy suýuňda meýdany guraň. Men ruhsat beremok. Bilýänmi näme gadyrly Muradow? Sen oňa injinier, emma biziň işimizde bolaňok. Dogry. İşten boşat diýip ardy ber. Biz saňa oňa karakteristika bereli. Uly dawara bilenem, ýola da salaly. Hemmelen göwüni hoş bolar. Ýöne ardaňy ber. En gurapda şey temmirden borsana. Bitmek bolmaz ahir Jamalici. İnjineri garaşyp in soňunda. Senin problemi boşadyp biler. Ýuwaş. Men işten aýryp bilýän gerek. Kelim şoňa hakym barmy? Bar. Sag bol. Aşyr işler kabul et. Kolayda. Mümkün mü? Elin boş mu? Hava boş. Dibinden boş. Yolloş Nazarova yadigarlık. Esnükli. Ne? Sana hat. Aşgabat'tan. Sağ ol. Senini şu gaziyette okap gördün mü? Melbourne şehrinden 17 kilometrelikte bir koyunun 2 kelleli kuzusu bolupdur. Şol 2 uruklu olan bolsa kim bolmady? Muning doğru. Gen görmeli. Bir zat olurdu köp bolýarmy kana? Her anne onu bolýar diýerler. Ne? Şuun biz yaşulların sovetini şol artığı oğluna ona terbiye berip bilmeli için. Seni ölin
Övjek. Düşündün mü? Düşündüm. Geç onu. Otur çay iç. Sağ olun. Bahar çağa etdi gitti, yine de geldi yolda. Yetimde kuyku öten, gülmeye oban bağı. Ne de bağ ol, ne de kül, bir tekrar talgımı. Bir bülent talgım, gök tala talgım ol. Eysemedi çapya bir yakıt, kalbimde yok onun kararı. Cevda bilene vazırman, kolun gelir, kolun gelir, kolunu sağlayma. Kolun gelir, kolun gelir, kolunu sağlayma. Yollaş Muradov. Çağırın. Uy, yılan! Hani? Otaydı. Senin işini kutmayın. Yok, boş. Men düğünden boş. Yerinde neyim işlemekçi? Aşkabad'a gitmekçi. Şeyle, düşnüklü. Ön devirinin murtıma bakma. Gayratım yoktur deyişiyal kaçıyağınız da. Birinin al, urandan kaç deyip derler. Şeyle, boksör, kahraman, komsomol. Yumruk değmeyen kay kelli birden kalır ya. Tiden alacı deyim yerler, batır. Size bolsa başına gidince kıyıp verilip içyan yani çapyanız. İlk günden başlap ayağım aşağına kırıp başladınız. Bütün ova maskaraladınız. Ondan Yani az mı? belki bana koşu kat verirsiniz. Sizin için protokol dünyanın ehli payevesinden yek değil mi? Belki o kat verirsiniz. Men Ayşe diyen. Buraya mı? Ayşe diyen. Şeyle bolyar tezrevi, günüme sence var yar, olayında yalı. Ya kalbimda sen salın deyin mi ah? Güvene güle güle rasaklı, bakbalar mıkıl kovusaklı. Özünüz men yerime olan bolsanız ne derdiniz? Cemal Ecan yanına varar. Men size ören minnettar. O sizi kovu veriyor ahire. O wörde ervet gördüm ama hiç bir tapavudi yok. Koysanız lan. Bolmasa meni gepleşeyin. Güzel onunuz. Yönü men mamlı. O yol menden ötünüş soradım. Kaçmak diye neyim de kuturum da. Yok. Bilmediniz. Kulak atın çağırayım. Siz atla ne emitliyen de? Gitmek. Doğrusunu aydınız için sağ olun. Yok kalmak filan. Umuman aydınız özünü nemsiyen bilemok. Hakkını teretine gitmeli. Yönü kayıp iş uğrup başladı. Kalın. Sınım bilen Ayşe diyen. Meni kovdular ahiri. Kovunlar mı ne mi?
Bir bahana tapın da bolmasa. Siz toslamagy ökdi ahiri. Hemmelerim geň aldyryň. Men häzir seni geň aldyrsam diýen. Vay geň aldyrdyň o. Meni sevgilim bilen her akşam öpüşýän. Nirede bollum? Ha canlı bir tanım seylettim. Vay, näme boldy? Çiň togladymy? Sen haçan ogurýan? Men asla galaýsam mukam diýen. Bir bahana taparynna. Kulak as, yalvarýan, tizrak ugra. Yoksa men seni... Samsy. Ol menem gaçdy, sevgilisiniň ýanyna gitdi. O ne sevgilisi? Berekella aycan. Sana näme boldy? Näde ýatyrdym? Onun asıl sevgilisi olmasa ne edecek? Katırma kardeş. Ben avriymiş oğlunu. Cemalice buyurdu. Ova. Sen hem düşünükli. Tahtaya yıla bakali. Nereden? Tabiata kolhozumu kim gepleýär? Size kim gerek? Başlyk gerek. Başlyk käbir meydanına. Hem adamlar meydanına. Biren takın he, injinere geldi. Bole. Al hani gurlaş. Menin injiner de alakı. Ay injiner. Bolýarsam häzir yumruklar. Yeri bolya. Ova, kulak asyan. Maşin bilen ýygmak plan nähili? Men redaksiýadan. Doldurmamız mümkün. Näme? Doldurarsiyan. Eşideme gaýtyra. Doldurarsiyan. Tabiata kolhozu planını doldurupdyr. Gadetde yer taýarlan. Yer inni boldumy? Utlayan. Ýolbaş injiner. Sizin familiýaňyz näme? Şahry Muradov. Aydın. Siz onu nähili gadanlyňyz? Eşidýäňizmi Ýolbaş Muradov? Maşin bilen ýygmak planını arsyg bilen doldurmak üçin siz näme diýärsiňiz? Elektrik ışkında giyecekine değişliyer. İki smiyanam. Düşnükli. Tam olun Ýolbaş Muradov. Erkek gadet okan. Bunun için näme boljagyny bilýärmi? Ne biçin? Allah'ın için inni bizi hiç kim halak etmez. Hiç kime aytmasyňyz gerek. Näme? Inni bizi kowup bilmediler. Yok. What? Kovmadılar. Karaçınım değil. Karaçınım. Hay, berekella. Ondan aliyasta. Hadi göratımız. Aşgabat. Baba hocalık. Mistudi. Eden terbiye. Kafedrasi. Salam. Kutlaýaryn Jamal. İnjinieriňi bir näçe ulluk maňa bersene, ha? Ýylyň oturýança. İkinci ýyldyzy göwüniň isledimi? Birini az görýärmi? Yer bolýar Jamal. Gep ýyldyzy däl ahyry. Oňa injinier gerekmiş. Boks çempionu boljak diýsene. Sen näme ýetirýän? Sen hem çempion ahyry. Kulak as. Onu näde kazananyny bir de öğretsene. Şark şurk plan arty bilen dolýardy duruberýär. Yer bolly. Ýangramagyň çeni bar. Ha, şark şurk. Muny görseňizden, galere çykanam şu bolyn eýýäm ýüzüni göwge tutýar.
O näme diýdin? O näil gadet? Sen näme ýangraýan? Ha, ol ente okama anlaryw. Berin okatyn. En ha, okan. Cemal Nazarovna, pikir verin. Suratın bajan, kıymırlamaň. Sen bir ayrılsana. Yoldaş Nazarova, sizi raykoň sekreter çağırýar. Hey, bak kalmayın. Geç. Bak dedim kalmadın. Bak yeter. Cemal Nazarovna, käýedilermi? Dağı näme? Yalan maglumat üçin näme bolýan özüň bilýäň-a? Hawo. İnjinere madalcı şarpık degse gerek. Ol menim madalcı yetbekledilim. Olaryň o näme diýär? Knockout mi? O knockout. Men eme oň arkasyny syýpamam. Beren sözünde tapylmaga mecbur ederim. Eredin. O näme ka? Yanın ýaly. Ýanyna meňden o. Hanşa ýürüp sür. Dur hani? Näme boldy? Ýene muradyny çykarýan hokkosmyka. Muradov! Salam Zaman Nazarov. Yeri, siz bu ýerde näme işleýäňiz? Taýda. Yollaşında kömek berýär. Birbirimiz gorlamaly ahry. Hawo. Ha baksýarlar, kömege diýerler. Yer bu näme bollugy? Çaryň ýoldaşlar kömege geldiler. Emele Cemal Nazarovna. Berin sözümizde tapılmalı ahire. Yoksa mağallattın diyorlar. Söz vermäge kim ruhsat berdi? Menden büýdün? Uçsun. Buyurun buyurun. Ağrıyar zaman için. Zaman için. Ağrıyar. Kim tutsa yol şahi, hem rasip olmagan en şahi. En yola çıkamda her git her zaman, götüryen su bilindiğiniz bir ağzına. Çağrı, biz sana ertir uğraşıyorduk. Birinci karşılayacaktık. Toyçinler şungali hocam tayarlap koyduk. Oğlum samolyotluğa aydı verin, yer böyle yani. Evet. Yer böyle yani. Ağırttın mı? Çalasın. Almasın alıpsın o. Hemişe şeyledi. Yendin mi? Hemişe şeyle de. Yine, yeri ite Praga'dan getirdim. Sağ ol. Bara ol. Gördün mü? Yine de bağrını terden başlamalı.